hormatlyň. Ýaşatmak üçin ýaşamak, özgäň bagtyny öz bagtyny saýmak nähili duýgu? Diňle salyk. Älim bir kitapdyr. Bu kitabyň her bir setirini üns bilen okuyan adamlar beýik bir baryň razylygyna munasip bolarlar. Adam bak älemden pany älemi berlendir. Biz siýahat edýäs, ýene de baklyga tarap barýas. Baky älime alyp gidiljek azyklary bolsa şu pan dünýäde ýygnap bolýar. Bu nähili beýle bolýar? Elindäki pany bolan maly baklyga öwürmeli bolýar. Pany maly näde baklyga öwürüp bolýar? Allah'ın yoluna, Allah'ın razılığı için ulanılan yağdayına. Çünkü nefs baylığı gowurya. Emma ulin baklığın yanına dünyanın ehli baylığının hiç bir kımmeti yoktur. Demek Allah'ın hatırı üçün edilen ýaşylyklar Allah'ını hoşal edýän üçin ýene de Allah tarapyn ebediliğe urlaýar. Biyem diňe adamın ýergensiz ahlakyna bagly bolup durýar. Hawa diňe şeýle. Dogry bolýan, biz bu gurruňy näme üçin gozadyk? Gozgana däl, gozgadanlara seretmeli. Täze bir wezipemi? Biz buyurlany berjay edýäs. Akly kütülmedik, kalby garalmadyk adamlara Allah'ın aksany hökmüne kömegi ýetişýär. Biri iýberýäne çäksiz şükür edýän. Hawa beýik yaradan araba görmese biz ne bir ädim edip bilýäs, ne de mätäje kömek edip bilýäs. Neresi entege keçirek ekenow? Diňle salyk. Mehnet inzira gazam kin manjawar tohumda yerleşýär. Oň ýaly bolsa, aly bu kynçylyklary näde dip gelip bilerkä? Güýjem, kuwadam, bardat Allah'ın eline. Allah halasa bir siňek bir ödem ýere ýazar. Bidem ony hayran galyp syýnlar.
Akşam sürücü tin almağı var. Ken güymen mi? Öýde taňa ejin araşy. Bolya kaka. Hawo, müdür bilen gürleşdim. Yangın söndürücü enjamlar işleyen eken. Gorkor da ýok. Men gorkamoga kaka. Sen şonunda häzir bol. Bilýän käwat gorkmagam gerekdir. Arda. Sen bilýän, mektebe gatnamyň ataň diýmenne. Men mektebim gowy kaka. Ýagdaýma moňat kaka. Men bilen kan gürleşen oklaram gölin. Şonu da men dostlamy gowy görýän. Gowda. Gürleşmeýän boldur has gowy. Sebäbi sen bu çağlan hiç şaýtyny meňden ok. Sen adaty bir çağa däl. Kaka men olardan näme artyk gerim bar? Sen Kemal gorkmadyň ogly. Sen Arda gorkmaz. Puluň var, guzuruň var. Bak arman adaty meňde. Ýöriteleşdiren mektep tokap bilýädiň. Ýöne atan keçirlik etdi durda. Ýeri bolýada, ýene bir kıyıldan soň ýöriteleşdiren mektep tokap başlardyň. Maňa ştaýam bolýa kaka. Bar zat gowy. Diňe bir ýekelik diýmeseň. Yekelik gowda atdyr. Bolmanda bir ýeňi ýoluklan haýty birin dostusyn jok diýsene. Ya niye topu depip koyversen olmaýarmydy? O baý ahyryn biz bilen top oýnasy ýoklu. Salam. Mollum, Sen näme üçin oýnaňok? neme mollum men ayakkabym könürek bolin ýöne şuun ýaýyrtyr ene maňa täze ayakkap alyp berjek diýip aýtdy. Sen haýsyn okuyan? 3-nji A. Men adym Salih Demir, çirim täze mollumyz. Ýören sapaga baraly. Oğlum, bize hat getire ne dersin de? Ýok daýda. Eni de hat ýok. Giň göräýmeli ýallajan, näçe wagtdan mer habar hatyr ýokla. Çağlar perişan halla. Maňa bir ýamara gatnaşyp bukjat gelmeli. Allah'dan umydyňyz men Halime daýda. Sag oturuň. O daýy bize inni kömek eden ok meni. Eder gyýdym, eder. Şu wagta seni kömek etdi agyr innemeder. Ene jan sen gynanma. Men hemem agam Ali ikimiz işler. Sen gynanma ene. Sana biz sereder. Ala bir ayakkabı alyp berjek diýipdim. Wah şu pulum bir gelsedi. Geler ene. Belki o daýy kesellendir. Belki o daýyň pulu torunlar. Gynanma ene. Bar zat gowy bolar. Wah balam, sizin gali iki san agtyjagym mara men. Sana yüzümün şükür ediyen Allah'can. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Kemal ağa. Hoş geldin Kemal. Hoş gördük. Kakym ýagdaý näli? Öwürlük däl. Bolýa. Men oň ýanyna baraýyn. Kemal, sana bir zat aýtmakçydym. Aýdy berediň. Kakaň iýberýän kömek puluny innol görgüllere iýberjegim dälmi? Näme üçin iýbereň? Şu wagtda senin kakam iýil üçin ýaşady. Öz wagty nemde bizi goýup iýil üçin ylgady, iýil üçin. Men orta beýletmen. Ýöne Kemal, bu erwet zat däl ahyryn. Biz ilmidama özümüz üçin ýaşajak bolsak, iýle ýagşylyk etmejek bolsak Maňa onda akyl öwretmeýinis. Men näme etmelisin özüm gowy bilýän. Bu kadar Şu yıl wagtda senin kakam diýeni boldy. Oň sleşýaly özüňi bagty etmek üçin işlemeli boldum. Ýöne oglum meňe alyp bolmaz. Diňe özüni ala eder. Diňe özüni. Özgäniň de hidi bilen işi bolmaz. Kemal, ýöne ýagşylyk Maňa ýagşylyk diýme. Bular boş görüň. Ýagşylykmy? Men şu derejä özüm etdim. Hiç kimin kömegi bilen näl. Hiç kim maňa ýagşylyk etmedi. Ondan men näme üçin ýaly ýagşylyk edeýin ha?
Inni kakamın zamanatı tordu. Men zamanam başladı men. Ayalım hükmünü muňa öwrenşden gowa bolardy. Bir değişik Täzelik barmy Lukman? Lukman. Kıyın bolmasa men oğlum bilen meni ýeke goýup biljekmi? Elbette jinap. baba. Kaka, Kemal. Oğlum. Men aýdamdan berk bellegin. Men seni gowa adam edip yetiştirjek boldum. Baýlyk seni Allah'ymasın deyip köp alad ettim. Yalňyşan yerime madır. Elbette. Meni bağışlagın oğlum. kaka, bir rahat bolmasana. Oğlum. Men wagtym golaýlady. Kaka, Gel. Gel gelin. Senem dinle. Baba, atasy. Oğluňyzy agtymy. Pul bilen näl? Söýgü bilen. Güzel ahlak bilen. Mehr, muhabbet bilen yetiştirin. Puly näde bulanjagyny bilmeseň, adam kärçiligiň elden gider. Kemal, oğlum, näme kaka? kömek pullary eýesine gowuşýar gerek oğlum. Hawa elbette kaka. Dinle. Bir ören mühim oğlum. Özüňde baryny paýlaşmaklyk ören mühimdir. Men gidemseň, bu hayır sahabat işlerini dogam ettirgin. Düşündüňmi maňa oğlum? Düşündüm kaka. Agtygymy men yerime kucaňa basgyn. Men yerime kucaňa basgyn oğlum. Ay Allah. Ey Allah can. Hoş geldin Ali. Näme boldy? Ayakkabymyň halit boljak boldy. Babaanne. Ene. Bu şıpık näme? Gaýgy etme. Seni şıppykly mektebe beresim ýok. Al giy hani. Bu pulam al. Sana täze ayakkab alyp bilmäýmesek, çünki keniz pulumyz gelenok. Bar häzir ayakkabyň bejertip gel. Hel görýän. Gaýdyşynym dukandan kartoşka alyp gaýtgyn bom balam. Bolýa ene. Bolýa. Daýy, kökşüm bejerip beräýiň-de. Armaň diýmeni ýatdan çykaraýdyň öýdýän oğlum. Bagşla daýjan, armaň. Neme, ayakkabym Bejeräýär. Han sen bir salym garaş. Berew bejerip berýäňizmi? Onu da täze diýýärli. Sag ol daýy. Al bakalım.
Durun tek. İlki bilen yelim guuramaly bor. Çeken zähmetimiz ýerine çörýäri, bugün geýmesen gowy bor. Bolýarmy? Sağ ol daýy, köp sağ ol. Daýy, maňa 1 kilo kartoşka beräýiň-de. Özüň saýlap alaý oglum. Teşekkür Sağ ederim ol anam. daýjan. Ayakkabım. Ayakkabım. Ayakkabılarım. Daýy, men ayakkabıma göre nelsiň? Daýjan, Oglum bir ýerde ayakkap nämiş dedi. şu ýerde goýupdym. Feridan otay ayakkap barmy? Yok, göreňi. Bar başga ýerden geldi. Bar. Maňa 1 kilo pomidor beräýiň-de. Häzir. Ayakkabım. Ilim bar git diýen taňa. Bar. Başga ýerden geldi ayakkabıňy. Bar. Men başga baran ýerim ýok ahyryn. Bar git diýen me taňa. Bar. Atasyny ertir uru diýäňizmi Kemal? Hawa, ertir ikindini ara. Şehir dışından Gudokdan gelýänler ýetişse bolýardy. Sen arda. Ýerbine okuň git. Ýöne kaka. Ýöneňe bilen ok beýlekingem. Ertir okman okuň gidersin. Arda, oglum. Bar, sen biraz diňjiň al. Bugün gaty ýadansyň. Kemal. Näçe oňa beýle gödük daraýaň? Maňa akyl öwretme enes. Kemal. Ýalňyşýaň. Eger kakaň bolan bolsady, Kaka minni yok. Şu wagta çenni pulumy diýile palak geldik. Şu wagta çenni, hawa, ol merhemetli adam değil. Merhemetli. Ýöne oň dödümsizligi sebäpli biz itleşime diýali ýaşap bilmedik. Eşdiňmi? Men belki gödük kakadarım. Ýöne men oglum. Men oglum başgaça durmuşda ýaşar. Düşündiňmi? bu ýaşaýşymyzyň näme serwet serede? Yok, yervet. Kakam şu wagta senin özüň galadatyny edip meni adaty durmuşda ýaşamaga mejbur etdi. Mundan beýle bolmaz. Men diňe özüm üçin ýaşajak, diňe özüm üçin. Ali, men kelläme bir pikir geldi. Ayakkabımı yitirdim. Näme edip biler ödýäň? Ertel mektebe şypyk gitdiňmi? Leyli, menine näme etsem kem? Menem şonu aýtjak bolýanna. Sen aýyrdan gatnaýaň, men ursa öýlen. Şeýle delmi? Hawa, men aýagym senkiden täze kiçi. Şoň üçin ikimide de bir ayakkap bolar. Ir bilen sen giýsen, öýlenem men giýerin. Düşündim, ajaýyp pikir. Emma men nädip ýetişeýin? Okumyň gutoran wagty sen okuň başlaýa. Nädeli? Bir zat eder. Sebäbi sen gatylgyýaňa.
Ali. Näme garafu bolupsyňmy? Top oynak gelýän gerek. Okuw etşeýini bılgak gelsinmi şu? Mollum men Temmal, gepleme. Mektebiň öldüdüğünü var. Wagtynda tapagy gelmeli. Bu ýeri mektep, oyun meýdançy te. Bar saltyrak tapagy yer. Salt bol. Hadi acele et, öğretmen gelecek şimdi. Günaydın. Ertiriňiz haýyrly bolsun, Sağ sağ olun. olun. Oturuň. Bugün atlar hemde olong toporluny uranýar çağalar. Aýdyň hani? At näme? Aýt. canly jansız ähli zatlary, duýgu hemde düşünjeleri, adalgalar aňladýan sözleri at diýilýär. Tügeleme, otur. Onu atlar näçe topora bölünýär? Hanaýdyň? Arda sen bilýärmi? Hawali? Has atlar hemde jins atlar. Soň ýene-de atlaryň köplük hemde birlik galyby bar. Tügeleme. Sen bulary mysal getirip biljekmi? Misal üçin, Halime, enemiň ady Hasat. Uly bilen ýazylýar. Ýöne ayakkap jinsat, çünki hemme kişiň ayakkabı bar. Misal üçin käse bir sany. Käseler diýse köplük bolýar. Sebäbi käseler diýilenne köp käse ýada düşýär. Tügeleme, otur. Onu ertir hemmemiz atlara degişli 5 tane mysal ýazyp gelin. Häzir biz kiçiräk toporlar döredörs. Topor bolup düzme ýazalyň. Mayta sen begli bilen, Dorsun sen Cengiz bilen, Nil sen bolsa Nur bilen bile, Semih sen Omar bilen bile işlersiňiz. Arda sen dostuň bolsa ala bolar. Düzmeň ady bolsa ýagşylyk. Çocuk. Ali. Berkel. Hawa mollum, Dinle. Eger sen beýle okuwdan çalyp gidesin gelýän bolsa, mollum men gyssanýan. Bagşla mollum, öýde jigim garaşyp dur. Ali. Sen näme men tyýlaň okmy? Edepli diýen Berkel. Berkel. Yetiştim. Wagtyna ýetişdimi Leyli? Yetişmän näme Ali? Sen mektepden gatylgyan oglan. Gördüňmi ayakkabıň üçin aglap oturar zat ýok ekeni. Men näme beýle gatylgyanmy? Elbetde. Görel hani? Menem sen ýaly gatylgap bilýärmikem? Sag bol. Görsene göýlekçileriň köpdigini. Çok seveni var. Pakyr gower ýene köp ekeni. Ben de o kadar Benim şonçany ýyly paýlanmarsam, benim şonça töýün tapylardy. bir gün hayır. Bir gün ýok diýen bolsam, beýle köp adam gelmese gelmezdim. Baba. Kaka, Evet. Näme? mollumyz bize üý iş tapşyrdy. Topor bolup bir düzme ýazmaly. Men topordaşymyň ady Ali. Ali. Leman Hanım. Seyran hanım, Gaz kokusu. jaýda bir hili ýyt barly. Bir kaçak. Gadyny ýetýärli, garaç kalamalymadym. Kemal arkyn bolsana, gorkul zat ýok, hemme zat gowy. Ya ben Men size nahara käşe goşmaň diýmedimmi? Ötünç sorayan aşpede ýene-de ýatda daýaryn. Ýatdan çykaranyrda. hayret. O ne hel beýle bolýar? Bunu bir Ýatdan çykarýan bolsa ondan bir aşped omy. kimse Hiç kim öde etmeli işini eden ok. Soňam iş ýok diýip deýlen çypýarlar. Bolýala Kemal gahar etmesene, inni ýatdan çykarmadylar.
Arda, Sen bir sen kakana näme diýip durduňa? Ha evet. Geri näme diýjek? Neydi? Iki bolup bir düzme ýazmaly. Oňa da aly. Ertir olary düzme ýazmagy istem bolarmyka? Goý beräý da kaka. Kimmiş? Kim on? Neyin nesi? Ne eyladım? Babasının Kakatı nerede işliyor? Ýeti bawlan. Hayır abi. Yok Arda. Ben seni Men seni täze mektebe berjek. Sen bana ne? Bir diýenin bolmaz. Bitti artık. Bolly. Özel bir okul. Hususy mektebe atlardın. Orada etütmen. Şol mekteplerde hemme zat Bir üpçün. devlet okulunda olduğu gibi Soň beýdip iyiliň öýünde öýüşiň edip görmerdin. falan çalışmanıza gerek. Men müdür bilen görleşer. Ben müdürle konuşurum. Seni şol sapaktan geçirirler. Seni o dersten Düşündün mü? Kaka, men hususy mektebe gidesim gelenok. Maňa ruhsat beräýdi. Aynı dedi. Seni matağına mengzepsin. Ama bu Yöne basım seni mükterdin. sıradan Adatı durmuşda yaşamaz. önce İlki bilen öýüdüň alat etme düşünýän mi? Kemal, goý gitsin. Näme bolar öýdüň? Hayır efendim. Yok hanım. Kemal Korkmadyň ogly biderek yerlerde görünmeliler. Kim oldu? Kim olur? Ne eyle adamlar? İnsanlar oldukları Bir için tek olur tanandı o. Ne işi var? Yok. Olmaz. Olmaz. Men ılgamak boýunça bäteşige gatnaşyk. Näme hil bätleşik? Mektepde ılgamak boýunça bäteşik geçirilýär. Birinji ýer alan uly bäteşige gatnaşýar, baýraga berilýär. Näme hil baýrak? Birinji ýere kompýuter, ikinji ýere tigir, üçünji bolsa sport ayakkabı berilýär. Berekella. Ne diýip bolsa üçünji bolaýsam, şonda ayakkabym bolar. Tamam Ali. Bolýa Ali. Adyny ýazdım. Erteri 3-nji taatyndan faýla boljak. Öğretmenin Moğlumdan ruhsat alyp gelin. zaten Sen iň soň kop ýazdyldın. bundan sonra Mundan soň geljekleri ähtiýaçdaky bätleşleriň hatarına goşýar. Bolýam oğlum. Bir. Birinjilik bilen oýun etjek bolýan. Soňam sapaň okaň ok. Takip etmiyorsun. Ali, Ertiriňiz haýyrly bolsun oğlum. näme bol beýle begenýäňle? Bätleşige menim adım ýazdyrdım. Düzme ýazyp başladyňmy? Ýok, ente başlamzok. Sen bäsleşik diýdiň. Arda bolsa kepderiň ýerine öýüşün ýatdan çykardy diýen. Vay, o näme diýär? Yaralı kepdere iýim berýär. Oňa biri kömek etse gowy boljak. Ne yapıyorsun? Näme diýäň? Bagdan tapdym. Kanatda ultdir. Uçup bilen ok. İýim berjek bolýan bolyn. Dürentek. Sen guş takla. Men orta oňa iýim bereýin. Be, sen gowy ayakkabıňa bar ekeni. Seni bätleşige ýadylykmy? Ýok. Näme üçin? Şeýle ayakkabıň waka sen şeýle bir ılgarsyň. Uy, indi ýazylşygyň gutardy ýen. Men bolmana dylgap bilem oga. Ýok, sen gatylgyň ahry. Keleme bir pikir geldi, ýür gideli. Mollum bir daha sorasam bolýarmy? Ora bir Ali. Men adym ähtiýaçdakylary ýadaýyn da, men ýerime gursa ardan ýazyň. Bolarmyka? Arda gija galypdyr. Ýöne olam ýokman bu bätleşige gatnaşmaly. Aly borla geregim däl. Onu sen näme? Men ondan sport ayakkabym ýok ahry. Haýyş edýän. peki. Yer bolýady, Ardanyň adyny ýazaýaryn. Aferin sana. Tüweleme. İşte bu. Ine muňa ýagşylyk diýilýär. Ama Ýöne mene öz ýerimi ile bermedim. Ine görersiňiz, aly hökman ýeňiji bolar. Gija galyan. Ağlasyň ýok. Gelerine dogonun gelir. İyi günler. Salam aleykum. Gurgun musunuz? Kemal Korkmaz. Men korkmadyň sürjüsi, arda bir agytyňyz bilen sapa okajak bolýarmyşym.
Ha, şeýle mi? Görüşürüz. Sağ olun. Ene bizim öýümüz. Bizim ev bu. Ene, Babaanneciğim. boğulun doğusu marda. Ders çalış. Bile sapa okuyacak bolýar. Hoş gelipsiňiz. Gelin içerik girin. Faruk ağaň ogly Kemal gorkmazmy? Hawa. Ýöne Faruk ağa aýrylypsyn neden tanıyaňyz? Näme? Hawa, görüli dünýeden aýtdy. Diýmek şeýle boldy diýsene. Men ony daşyndan tanıýadym. Fakir gowy adamdy. Allah iman wadyny bersin. Ogly bolsa Faruk ağa meydan ok. İnşallah agty buroňa meňde bersinler. Yani siz şu yerde yaşayanız mı? Hawa. Men jigim bilen şu yerde ýatýan. Enem bolsa ýokarda ýatýar. Televizor ýok. Telefonum ýok. Akşam nädip televizor görýäňiz? Görem dok. O nähili? Onu näme diýäňiz? Öý işimi de diýäs. Kitap okuýas. Enem bize gutap pişirip berýär. Babaannem sobanın Gör nähili gowy. Bize kakam bilen bile bolam dok. Biz hiç birlikte Onu babamla. han sizin tekleňiz nerede? İkimizem şu divanda ýatýas. Öyle uyuyoruz. Sizinki gör nähili hizirlik. Mydama bile bolýaňyzmy? Evet uyurken. Hawa ýatamyzda da. Näme onu okap başlarmy? Bolýar. Vay ayakkabım. Allah can. Meninle näme deyin? Oku nädik gideyin? Doğunma näme diýsem kem? Nasıl gideceğim? Vah. Ne yapacağım? Ey Allah can. Abi beni Okuwa giyjek alyan. Abimin doğunmun yitiren ayakkabı. Bu yere ne edip düştük ha? Allah can köp sağ ol. Bana kömek ettin. Köp sağ ol. teşekkür ederim. Arda. Arda, men sana giden ok diýmedim mi? Ha? Sen näme işiň var bu ýerde? Kaka, kaka. Yöreýe. Yöreýe. Şoför eve Sürücü seni öýe alyp gider. Hadi. Bol çatyrak. Akşama soracağım. Akşam sen bana hap bermeli bolarsyň. Sen daha Sen uğraştın. jumrukka alyp bolup kakyň aýdan etmejek bolýan, ha? Ha? Okulda Mektepde size şunu öwredýärmi? Kemal. Sen bizi ýeke goýsana. bu mesele Goşulmadan gowy bolar. bunlar Bu meseleni rehimdilik bilen çözüp bolmaz. bu senin Ýylyň ahyryna täze mektebe geçerdin. doğru Ýöriteleşdirilen mektebe. bir eğitim alacaksın. Yöne kaka, senem şu mektebe gatnadyň ahry. Ben o Men ataň şo ýere zor bilen iýerdi. kendi Maňa alym orta hukman ýöriteleşdirilen mektebe giderdim. devlet Men adaty orta mektepde okudum. Garyplar bilen bile okumaly boldum. hak etmediğim halde Ataň baýly bolsa da ýagşylyk diýilen zat sebäpli meni bu tozy mektebe iý bermedi. bir kulüp Näme üçin bilýärmi? Bilýärmi? Neymiş? Dinle. Paylaşmak Ataň maňa ýagşylyk etmegi,
İyi üçün yaşama öğreteti geliyedi. içinde yaşayacak. Biderek dağıtlar. Boşluk. Bari biderek. Şimdi Bar gönü toňu. doğru odan. Ertir akşama senni. Cezalısı. O toňdan çykanyn görämen, düşdüňmü? Ne kadar Bar. çıkmayacaksın odandan. Okula da Mektebe de gitmerdim. Kaka. Emma ertir ılgamakdan bätleşik adam taýlanýar ahry. Menim gatnaşýan. Ne olacak? Bätleşik atnaşyp näme etjek? Çabuk Bar o ol. toňu. Hadi. Bätleşige giden ok, düşdüňmü? Bar. Hadi. Bar o toňu. Arda hani. Häzir gelmese bätleşik gatnaşyp bilmez. Arda gelmese sen gatnaşardyň da. Yok, Arda gelämeli. Ali, men sana düşünemok. Sen näme üçin öz ýeriňi oňa berdiň? Sebäbi olam ýeňici bolmaly. Ýöne ol baý ahry. Leyli, sen düşünjeň nähilay? Arda niredeka? Bu ayakkabı Sen näme şu ayakkabını bilen ılgıjakmy? Mollum men goşmaça taparda. Ilganmal bolaýsa da başga ayakkabym ýok. Yok, bolanok. Düzgüne laýyk däl. Sport ayakkabı bolmaly. Mollum ýöne men başga ayakkabym ýok ahry. Bolanok. Bätleşik atnaşyp bilen ok, şeň bolanok. Bir zat boldum mu oğlum? Yok da bolanok yok. Bu kuçini bätleşik aly bilen dok. Ayakkabı bolanok. Mollum, doganmyň sport ayakkabı bardy welin men ýitiräýdim de. Oğlum, mektebiň içindäki bätleşige gatnaşyp berdin bolmasa, ol bätleşige gitmeli bolsa bir alajyn taparsa. Yok, o mümkün ne? Düzgüne laýyk däl. Sport ayakkabı hukman bolaýmaly düşýänmi? buna değil. Muň yerine başga birini alaýmaly orada. Arda gelýär oğlum. Men gatnaşmasamam ziýany ýok. Yeşim. Enes, Nerede benim men mavi- mawy gastugyň nerede? Öyle. Hani goýuja dur. Geride dur. Sıdıktan geçämen. Çizgiyi geçme. Eşitýäňmi? Start verilmeden Başla diýilmän käde başlamaň. Berk gelen. Ali goýsana, gynan oturma. Oňal möhüm däl ahry. Wagt beýle dälle. Çocuklar. Kızım sana söylüyorum çizgiyi. Ali, men geldim. Sen näme üçin hatyrda däl? Sen men ýerime ılgamalyň ahryn. Äti ýaşdaky birinji adam sen ahry. Müdir bu ayakkabym bilen ılgamagy ruhsat bermedi. Düzgüne laýyk dälmişiň. Sen geldiň ahry. Mollum, bir salim garaşyň. Ali häzir sport ayakkabyny giyip bätleşige gatnaşar. Ýöne sen näme? Sen maňa ýagşylyk etjek boldun. Indi orta nowbat menki. Sebäbi sen meň dostum Ali. Evet hazır. Oğlunlar tayarmy? Oğlum bir salim garaşyň, adam bolgajak diýär. Seň aýdyşyňy diýäl geýinip gelýär. Bol çaltyrak. Sağ ol. Sen meň iň gowy dostum. Hadi çocuk. Bolla enin. Näme bir taňa garaşdyrmalymy? Baryan mollum. Evet. Hemmek taýyn boldum. Hocam Mollum başlamaga taýyn bolun. Bolýa.
Başlan. Ali, Ali. Arda. Arda. Ne oldu? Näme boldy? Çekilin izin verin. Dünkü garanda hasan ot. Dermanlaryny wagty-wagtyny içmeli. Oňa derman içirjek bol bizim görýän görgüýümi siz uru bilsediňiz. O näme diýdiň boldy? İçmeýän emri gördün? İçmeýän emri gördün ani? Tamam Kemal. Bolýa Kemal gaharlan bermesene. Ruhsat berseňiz men gideýin. Ýörüm. Kemal. Kemal, Ya bir oğlumuza ağzıcık bolsa da mehir bilen yüzlen aýsene. Oňa aladat nemeden oğa? Yok. Ol öýden alyp çykmady. O beýlik çağalary älle. O ýol ýyly ýaşyny etmeň özüňe peýdasyny ýokdugyny bildin. Gözi ýetirsin şoňa. Düşdüňmi? Leman. Eýran. Bilen bir ýerde näme iş bar? Cenap ardan soramağa gelipdirler cenap. Salamu alaykum. Men Talih Demir, Ardaň enedilim oğlumy. Bu da Ali. Bulum Ali. Ardaň janyal dosty. Ali bilen tanışypdyk. Ama Ýöne o men oğlumyň janyal dosty diýemkä diýen. ya da onun Ol oğlumyň dosty bolup bilmez. Men Ardany gata ala dediýän. Ardanyň ýagdaýy gowy. Ala dedi oturma. Mektebe kaçan var arka? Inni gaýdyp şol mektebe aýanam tek. Näme? Eşitdiňmi? Onu başga bir mektebe geçirecek. Beýtmek gerek gäl agry. Eger gerek bolsa men Arda goşmaça tapak geçip biljek. Şeýtse bol äl tapaklaryny ýetişir. Şeýlemi? özel Gaýratyn tapak berjek diýsene. paraları cebine Sen girecek. pulga danatyň gelýärmi? Ya ben Eger men razy bolmasam näme? Arda'yı Ardan sınıftan geçirecek diými? Kemal. Kemal, Salih. Salih moğlum beýle diýjek bolmady. Sen karışma. Sen goşulmaýy diýdim. Benim Men oğlum kendisi. oğlumy özüňiz emen edip bilmerdiňiz. O başka Ol ata-täýaly iýil üçin gurban bolmaz. Çünkü biz aýratyn adamlar. Arda sizin Arda hiç açan tede goşulmaz. o kadar istiyorsan. Beýlik diýenmerden sizden baýan. Çalışır. Arda gibi. Soň Ardanyň derejesindäki adamlar bilen bilelikde oturma hukuk kazanardyňyz. Bundan 10 Ýene 10 ýyldan Arda başarılı. Arda beýik wezipelerde oturan wagty Siz onun siz gelip dediğini yapışacaksınız. oň ýakadyndan ýapyşardyňyz. Ve ben Men murdum oňa ýol berjek gel. haklısın. Dawry aýdýaňyz. Kimse Tede hiç kim kömek etmedi gerek. siz Helmadama bir özüňiz jan etdiňiz. evet. Hawa, Aynen. tut şeýle. Ama bunu Ýöne men siziň bilen eňekleşip oturjak gel. Men siz bilen gürleşigim däl. Bu Ardaň ayakkabı. Men bir gelek giýdim. Gerek gel. Goý seňki bolsun. Näme ol seň aýagyň tokun ayakkabıň eredýärmi? Muny bolsa enem mişirdi. Arda üçin. Arda bu kökeler gowy berýdi. Kemal. Kemal, Kemal, näme boldy? Yok, hiç sat bolanok. Bir paylanan 5, goşmak 3 paylanan 5, deňdir 4 paylanan 5. Droplary goşmak üçin maýdalawjylar deň bolmaly. Ali tur ýeriňden. Gelin oğlum. Bağışlan oğlum.
Alı çele var mı ka? Berdim oğlum. Bolya yürü izme düş. Kusura bakmayın. Sapanı bölün için başla. Minnettar. Hawa oturun çağalar. Kitaplarınızın 40. sahypasını açın. Gel bakalım. Hani geli bakalı alı çelevi. Benden niye Sen näme? korkuyorsun? Beýle menden gorkan mı? Korkacak bir şey mi? Näme men şeýle erwet mi? Yok mu oğlum? O zaman Oň ýaly bolsa menden gorkma. Sen bizim boýdanjy mı dahy? O ne hili? Salamu aleyküm. Salam. Ali ýagdaýlaň gowmy? Oňatma oğlum. Aýtdyňyzmy oğlum? Yok. sizi bekliyorum. Size garaşıp durdum. Ali, biz ýagny müdürimiz hem-de beden terimi oğlumuz mektep bolup sen arkaňda durmakçy bolýar. O ne hili oğlum? Sen ustat algawçy bolup bilersiň Ali. Biz sana gaty ynanýar. Mene başta ananam oktumam welin. Salih mollum meni ırdy. Oň kömegi bilen ine şu karara gelinen Beýdeme müdür bu Aliň ukybyna bagly ahyrin. Näme? Inni bu zatlar menkimi? Hawa, Çynyňyzmy? Bu ayakkap, bu giyim menkimi? hawa Ali. Biz senin ýeke zata garaşýas. Sen köp taýynlyk görmeli bolsun. Sen elinden gelen netseň bizim üçin bolony. Mektepde birinji bolşuň ýaly welaýatymyzda da birinji bolarsyň inşallah. Bize dogry düşün. Sen diňe elinden gelen netseň bolýa. Bize şolam bolýa. Biz seni ýokman gollar. Vermedik onlara. digeýimleri etbetli pul verendir. Senden ýokman bayraklaryny garaşýar. Sağ olun, maňa ananamyz üçin sağ olun. Biz sana ananyat Ali. Sen elinden geleni gaýgyrma. Gujur gaýrat bizden üstünlük bolsa Allah'dan. Soňam biz meni ýatdan çykaraýmagyn. Arda bilen bile ýazmalyňyz ýadynda mı? Bolýa oğlum. Söz berýän oğlum. Abi. Ali? Men ananyp bilemok. Bu ayakkap hakyky däl bolaýmasyn? Mene başta ananmadım Leyli. Ýöneteret çyn. Allah can, sana yüzümün şükür ediyen oğlum balam. Hani giyip gördün mü? Yok, bolmaz. Beyakleşikde giyecek. O ne için? Giyaysam kirler. Sonra näme deyin? Giymeyecek olsan bular ne için aldın Ali? Aytdım ha Leyli. Dine beyakleşikde giyecek. Men häzir işim var. Men gitmeli. O ne hili işin var oğlum? Salih oğluma söz veripdim. Ardan yanına gitmeli. Kömek etmeli. Ece çynyň aýdýan dälmi? Ali Ýokman men soramaga gelen bolmaly. Ali Ýokman ala dagalandyr. Soramaga gelendir Ece. Oğlum sen sorama içim gelmedi diýdi-ga. Näme üçin bir de ananyň ok? Kaka Ali men janyal dostum ahry. O men soramaga gelen bolmaly. Näme üçin gelmedika? Sen sorama gelmedi. Diýmek ol sen janyal dostum däl ekeni. Hadi sen düşün. Sen biraz sırakta oýlanmadymy? Geç yat. Yok, men ýatatym gelen ok. Men oňat boldum, Lukmanam aýtdy. Eşitdim. Indi daşarygym çyksam bolýar. Daşaryk çykatym gelýär. Eşitdiňmi kaka? Arda sen näme diňlen ok? Oğlum, Arda gel berik. Berik gelýän Arda. Arda men sana diýän. Ali. Arda. Ali, sen geleceğin bilýärdim. Arda sana berik gelýän. Ýur kaç Ali. Arda sana berik gelýän. Arda. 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 Evladım Oğlum, var mı eşin? köýne kuşun zatdan bagylsa aýdy ber näme bolsa da alýan. Ne diyorsun sen? Ağam sen näme samraýan? Ne eskisi? Beýle köýne zat Yok ýok. bu evde. Sen ne? Sen bir ýere näme girdin? Çekil şu. Hayır öňden. Hayır liýän. Eliň hayır. Gaç ýok kol. Hayır. Allah Allah. Ağam yer daşa çıkaly. Oğlum birden nire ýitirim olaýdyka. Ya gidip Şu penceyi maňa ber. Şu penceyi maňa ber. Bar ho ağam ýok kol ýan taň şutaýdan. Bar gulun çek şutaýdan. Yer ýaşy daşa çıkaly. Arda. Arda. Yer ýaşy daşa çıkaly. Yer. Arda diýen men taňa. Bolla gittiler. Bizi daşardan gözleýärler. Ne ettin? Gowalyňmy? Hawala, bir hepde geçti. Oňat boldum. Bilýär Ali. Okuwa näme üçin gelen ok?
Kaka mi veren ok. Mektepten çıkaracak diye. Men pikirimçe edip bilmeýmese Salih mollum muňa ýol bermez. Çynyňmy? Salih mollum men beýle gowurýa diýsene. Hawa. Seni barýymyzam gowurýas. Men Salih mollum berdi. Arda bilen düzmäňe ýazyp diýiniň diýdi. Çynyňmy? Men ýatdan çıkarmandyr da onu. Elbette. Aýdyp otyrna. Men teň ýanyňa düzme ýazmagy geldim. Salih mollum men ýatdan çıkarmandyr. Bolany okap başlaly. Başlayalım hemen. Ardacığım. Ardacan, dostuňa Hıdır kerem etjek gelmi? Teşekkür Ece ta ol ece. Hadi bakalım. Bolýa onu. İşteňiz açyk bolsun. Çok güzel. Tüýjeken. Ecenin eli tüýjüdir. Bir an anne Ejen giýren mahal gaty korktum. Ama sen- Senim korktuň gerek. Ne kadar iyi. Olar görne hil gowy dost bollar. Ýaňa bolan her türlü başga dünýäň adamlar ýalylar. Her çağa doğulanyny tebigili öle doğulýar. Ýagny ýaňy doğulan bala päkdir, tämidir. Çağalaň şo päkligini gorap taklamak, ulluň dinusyz aladara bilen amalaşýar. Bu nähil beýle bolýar? Çağalar henin kiçilikden, maly sözlerden de atan etinden aran görellerini aňyna ýazýarlar. Olar bozulmaýarmy? Bozulmagy gaty kyndyr, gitdigiçe galňaýa. Şondan ikaby galňan ýüreklere kinni wanja wujdanlaryň sesi täsir edermike? Allah bilýär. Eger sen aýdyşyň ýaly boljak bolsa, bulara kynçylyk garaşýar. Sıkıntı bekliyor olabilir. Niçin? Näme üçin? Yılları Inçi ýyllyk nikaby sehel ýer bilen ýykyp bolarmy? Ene! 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 Evet, Çaw çağalar. sonunda Ine ardyly günem ýetip geldi. haftalar Bir neçe hepdeler taýýarlyk gördüňiz. Her düzmeliňiz okap berersiňiz. önce Kimin birinji okaty gelýär? Ali. Ali? Efendim. Näme mollum? Sen Sen näme taýyn näme? Taýyn mollum. Adayla Arda bilen ýardyň näme? Evet. Hawa mollum. iyi ya. Bolýanny. Başla bakalım. Ana okap başla. Kompozisyonu. Düzmeň ady ýagşylyk. Bütün Ähli adamlar birep biregi söýmeli. Çünkü Allah barlyk hamiryny söýüp hamir maýasy bilen ýurupdyr. Hamir bilen hamir maýanyň tapşmagy üçin hökman dähmet çekilmeli. Kämahallar öňümizden her hil kynçylyklar çykyp biler. Kıyınına duçar bolsagam, yine de birek için yürekten söýmeli. Şeýle agyr pursatlar adamy ejid etmege mahmal. Käbir pursatlarda bolsa, söýýänimiz bilenem aýryşmaly bolmagymyz ahmal. Keseller, kynçylyklar biziň ýolumyzda böwet bolup biler. Aç galyp biler, suwsuz galyp biler, ýa bolmasa eşretli durmuşda ýaşap, özgeleň aladasyny etmeýänem bolup biler. Ene şu iki durry ýagdaýy birleşdirjek, adamy geňe naýy diýarlara ulaşdyrjak köprü gerek gelmidir? Söýgü bilen öýrülen, gurulan köprüler gerek. Şeýle söýgü köprüsü bilen bir-birlerini tapanlar özleri üçin iň gymmatly zadyň nämedigini düşünip galarlar. Özgäniň dertlerine derman bolmagy, nätaşlara kömek etmegi, ýykylany turuzmalygyny adam şonu düşünip galýar. Has möhümi bolsa, şeýle söýgü köprülerine tapşanmyzda biz ýene bir zada göz ýetirýär. Kıyınçılıklar paylaştığımızca adalyan ekeni. Söýgüler bolsa paylaştığımızca köpelje ekeni. Şeýle paylaşygy amala aşyranlara bolsa Allah alkyş aýdýanlar. Iň gowy ýerlerini arda ýazdy. Fedakar. Söýgüni sen bize gaty oňut düşündirdiň Ali. Teşekkür ederim. İnşallah bäteşikde de şeýle gowy çykyş edermiken diýen. Bekliyoruz senden. Enecan ýagdaýlaň gowmy?
Ağrıyan yerin barmy? Ýagdaýym gowgaýdym. Diňji malaýyn. Soň hasam oňat bolaryn men. Abi. Doğuncan. Näme boldy? Bätleşik şugun gerek? Şugun mi? Hawa. Gatnaşyp bilen okmynny. Nädip gatnaşaýyn? Ayakkabymı giyimlemi sattım. Bu giyimlem bilenim meni bätleşige gatnaşdyrmadylar. Başga bir alajy ýokmy ka? Ýok. Men utanjymdan ýaňa o ýere barba bilmen. Ali, gel ikimiz bilege edeli. Bilege edeli. Belkem bilegimiz kabul bolar. Nähil görýäň? Olmaz mı? Bilmedim. Yeşim. Bolla keyvan giyecek aliyata bolla. Kemal. Ardan nahara gidesi gelen ok. Ne demek? O ne için? Biz Bir de orta ağırlı deyip çağırlı ne çık bolyat. Onun orta penine de değil. O ne kelledi işleyen ok ka. Bir kere içeri gidesim gelen ok. Gitmeliydin mi? Gidemeli. Düştün mü? Yürü oğlum. Buyurun. Size kimleri? Oğlum Kemal. Tanımadın mı? Näme men tanamadın mı? Tanıyamadım. Yok tanımadım. Durunno. Sana ýatladayın. Sizin ilkinji fabriýeňiz. Ha, o. Babamın Kakamın ilkinci fabriği. küçük Kiçim bolsa bize esli giýede getiripdi. Men kakam öyle bilişleştim. Bana usta diýerdiler. Belki hem ýadyňa düşendir. Sen şonu oğlun ýaşyndanam kiçidin. galiba Hava yadıma düşecek bolýar. Men Faruk ağaň patasyna da görünüp bilmedim. İyi yarasın. Son ağıtı keselläpdir diýip eşitdim. Bir okda iki dowşan awlaýyn diýip gelip oturuşum. Şeyle mi? biz de Yeni bir gidip barýardyk da. Dogry welin Kemal, men bir zada düşünüp bilenmok. O ne edip Halime daýda bar ýerine bu çağa kesel tapýa. Halime hanım diýen mi? Wah, sen meni mozdurjak da oğlum. Adam ne edip özüni emdiren enekesini ýatdan çykaryp bilýär. Menim diren enekesini yani hava çalıca yadıma düşüyor. Ýadyňa düşmese bolmaz oğlum. Ýadyňa düşýärmi köşk odalypdy. Sen bolsa içinden galypdyň. Halime hanım bola seni halat edipdi. Oň ýüzi ýanan bolmaly. Sen bir zada bolup ol bizden has uzaklara gitdi. Ol häzir ikag tübüle ýaşaýarmyş. Görgülüğünü zordan eýleýärmyş. Faruk ağa da ona kömek ediyormuş diye eşittim. Ey Hudaý, müdür gelýär. Goýberin meni. Senin tek geyimlerini mi yemedin? Neme oğlum? Men Çelebi. Ali Çelebi. Çocuğum. Bolanı Çelebi. Sen henüydüm giyinmedin mi? Hadi evladım. Teret men senin için tak tuttum. Bol bakın giyin. Yarışa götürmek Bol. için. Hadi giyin. Bol basın bırak. oğlum men neme ol? Eneke? Sen ne hemen katlaşık değil mi? Yok, bile değil. Bana bak. Ne mi? Yoksa Ya korkuyor korkuyor musun mu? geçilirim diye. Durun hanım oğlum. Kıssam alim onu. Ahilette bir sebäbi bardyr. Han aýtbak Ali, Ali näme boldy? Doğruyu aýtmaly gerekmi oğlum?
Deme doğru söyleyenler utuyandırlar Ali. Öğretmenim. Oğlum, men sizin maňa beren ayakkabıňyzy hem de giyimleňizi sattım. Nasıl? Näme? Sen nädip beýip bildin Ali? Mekdebiň pulunu nädip iýip bildin? Müdür oğlum, bağlama käyemen. Ol neresi? Näte çinde yetim. Sen näme diýjek bolsaň maňa di. Dayda, sen oğlum näme dediğini bilýänmi? Öyle bir iş. Men hiç inanyp bilemok. Akıllara zarar. Oğlum, Niye? oğlum näme üçin beýtdim? Näme üçin? Halim anne. Halimeci, sen men Halimeci merak. Ben çok Men ulakmakla edipdirin. Henidem ediyen bulmam mümkün. Seni hattan çıkarıptırın. Seni yadımdan çıkarıptırın. belki de yangın Belki hem sesini unutmak şol da- pazgalı vakanı unutacak olup seni mi donurum? Ama işte Yöne, sonunda bir yerden yine gör, karşıma. yine kimi bile Senden tapıştık. özür dilemeye geldim. Görüyen mi? Tamam. Men senden ötünç sorayan. Bunlar önemli Doğru şeyler iş ama alada bularım dervayı saatları bölün. neticede Sen men üçün daha çok öz canından imi geçiptin. kendinden Özüm şol odoklap benim için meni halat kendini ettin. ateşe attın. Senim kakam yali. Erhimdar ekenin. Ne de olsa Yöne men orada kakama men demendir. tıpkı babam. Bundan beylek men, Ama ben öyle men olamam. beylin ayın tapık edip bilmen. Fakat Halimici, senin ötünç torayan. benim için Meni bağışlayacağım. bir insana daha fazla Beni nankör bağışla. olacak değilim Halim ana. Biliyorum. Men senden ikisinde de çok ani ötünç olacak. torayan. Ne olur beni affet. Meni bağışla. Beydim oğlum, beydime. Beydime canım. Belli ki ben. Men seni hattan çıkarıptım Halimeci. Ne olur Halim ana. Men senden Kendimi razıylık almasam bolmaz. dile ben. Menden näme sorasan sora. Beýle bolsa bir juýut ayakkap gerek, maňa başga hiç zat gerek däl. Ali, en güçlüsü sensin. Arkayın ol, arkanda bir vardır, arkayın ol. Ali! Ali, sana bil varlıyat, bilin ber kuşu. Hadi güveniyorum. Kemal ahir hakykata göz ýetirdi. Adamның arasynda adamlardan bir adam bolmaly. Muma garamazdan pesbel adam jemgyýetde herwes syýla hormata eýdir. Adamyň asly kerem bolan üçin ýürek elbetde hakykatyň mukamyny emrinýär. Ine ýagşylyk şeýdip şeýneleýär. Nagmat şükür bilen köpeliýär. Paýlaşyp ýaşamak adama ilmidama ýaraşyk berýär.
Ýeri bu ýolda bäsleşýänler näme? Ýagşylykda bäsleşýänler daraşýar däldirler. Her bir adama näçe isteti ýodazyk ba. Bizinkileriň bolsa ýollara açyldy diýen. Ýolun açykdygy mudama netijede belli bolýar. Diýmek bu ýol soňuna çenli açyk ekeni. Oy her wagt açyk bolsun alaýym. Boluram Kemal üçüsini hem bir ýerde okutmak makul bildi. Birinci boldy. Berekella dostum, berekella. Birinci boldy, birinci biz ýendik. Belki de aýtdyma. Berekella dostum, ýeňdiň. Birinji boldun. Berekella. Koçum!